Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Pragada studiýada siz bilen men Sehra. Şu 2014-nji ýylyň 10-njy dekabry hepdäniň çarşenbe güni habarlar günnälik programmamyzyň esasy böleginde. Russiýanyň premier ministri ruslary dowla düşmedligi we öz süýşürtgülerini Rus pul birliginde saklamaga çağrış etdi. Нынешняя американская администрация ведет себя неадекватно и непредсказуемо. Aşgabatda geçirilen energiýa maslahatyny prezident Berdimuhammedow energiýanyň bahasynyň emeli taýdan ýokarlandyrylyp pete gaçyrylmagyna ünsü çekdi. Energiýanyň bahasy barada Türkmen prezidentiniň eden bu çykyşyna nähil düşünüp bolar? Şeýlede gepleşigimizde bu soraw Merkezi Aziýa boýunça analitikiniň berjek jogabyny Well, of course, his words are working on different levels, but the bottom line is this is panic. Aşgabatda 2 ýyl aradan soň ilkinji ýedek elinetin satylyp başlananyny barada taýýarlan maglumatymyzy Elinetin 1 kilogramyň bahasy 12 manat we käbir bazarlarda olardan maşyna 5 kilogramdan satylýan bolsa Lewap vilayetinde bolsa täze ýylyň öňýände bazarlarda käbir haritlaryň narhynyň ýokarlanandygy hakda habarçymyzyň berjek maglumatyny Süýjüdül kökelerin bahalarynyň da 50 teňeden 1 manat ekenli gymmatlandygyny aýtdy. Ve beýleki maglumatlary dinläp bilersiňiz. Habarlar günnälik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Birleşen Milletler Uramasının adam hukuklary boýunça ýokary derejeli wekili we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparlar terrorçylykda guman edilen adamlary soraw etmekde, Senat tarapyndan rehimsiz diýilip ölan edilen hereketlere gatnaşyp bolan Amerikan resmilerini cezalandyrmaga çağırdylar. 9-njy dekabrda ýaýradylan raportda Amerikanyň Merkezi Aňk togullygynyň geçiren derňe usullarynda resmileri ynandyrmaga berilen maglumatlarda bellenýän usullardan has yaramaz görnüşiniň ulanyndan dıgaýdylýar. Şeýlede raportda giňeldilen derňe usullaryny ulanmaklyk, ýytybarly maglumatlary almakda ýa-da tutsoň hyzmatdaşlyk etmegini gazanmakda netijeli gural bolmady diýilýär. Birleşen Milletler Uramasynyň adam hukuklary we terrorizme garşy göreş boýunça wekili Ben Emerson jinaýatlary planlaşdyran we güýje girden ýokary derejeli resmileriň jogapkärçiligi çekilmelidigini, şol bir wagtyň özünde bu gynamalara ýurdun Merkezi Aňk togullygynyň we Birleşen Ştatlaryň hökümet resmileriniň jogapkärdigini aýtdy. Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedew Rus rublanyň hümmetiniň ýiti pete gaçýandygyna garamadan ruslary dowla düşmedligi we öz süýşürtgülerini Rus pul birliginde saklamaga çağrış etdi. 10-njy dekabrda Medvedew telewiziýada goýberilen ýyllyk interwýusunda Günwataryň Russiýanyň Ukrainadaky hereketler üçin Moskwa garşy girden sanksiýalary rublyň hümmetiniň pete gaçmagyna goşant goşdy diýdi. Şu ýyl Rus rublynyň Amerikan dollaryna bolan gatnaşygy 40 göterim çemeti pete gaçdy we soňky hepdelerin dowamında Rus pul birliginiň hümmeti hasda pete gaçyp täze derejesine ýetdi. Russiýanyň Çeçenstan regionunyň ýaşaýjylary ýolbaşçylaryň Kreml tarapyndan goldanýan Çeçen lideriniň tawşyrygyny berja edýänligini aýdyp, olaryň ýurtda amala aşyrylýan hüjümlere jogapkär diýilip aýdylýan söýüşçüleriň dogan garyndaşlarynyň öýlerini ýumurýandygyny habar berýärler. Çeçenstanyň Yandy owasynyň ýaşaýjylary 8-nji dekabrda öz ýaşaýan sebitlerini ýüzi örtgüli onlarça adamyň gelendigini we birnäçe ýaşaýyş jaýyny otlandygyny aýdýarlar. 6-njy dekabrda Çeçen paýtagty Groznyda 14 polisiýa ofiseriniň ölümine sebäp bolan ýowuz hüjümden soň Kadyrow hüjüme gatnaşan söýüşçüleriň dogan garyndaşlarynyň Çeçenstandan çykaryljakdygyny we olaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdemin bilen desteň edilip ýumuruljakdygyny belläpdi. Ýaşaýjylar Groznydaky hüjüme gatnaşdy diýilip ynanylýan söýüşçüleriň maşgallalaryna değişli ýaşaýyş jaýlarynyň ählisi otlanmady diýýärler. Russiýanyň Maliýe ministriniň berýän maglumatyna görä, Rus prezidenti Vladimir Putiniň 10-njy dekabrda Özbekistana edýän saparynyň çäginde Moskwa Daşkentden 890 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan kardynyň uly bölegini goýbolsun eder. Bu barada Rus Maliýe ministri Anton Silvanov Putin Özbek prezidenti Islam Karimov bilen duşan mahal ma'lum etdi. Silvanov Russiýa Özbekistanyň Moskwa bermeli kardynyň 860 milyon Amerikan dollaryny goýbolsun etmegi planlaşdyrýar we Rus hökümeti bu karary öňmüzdäki hepde tasdiklamagy meýilleşdirýär diýdi. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy darganyndan bäri Russiýa bilen Özbekistanyň arasynda dartgynlyk gatnaşyklar saklanyp galdy.
Azerbaycanyň tanymal aklawçysy adam hukuklaryny gorayan aktivistleri we opponentleri goramakda özüniň mahrum edilen bolmagynyň mümkindigini aýdýar. Aklawçy Halit Bagirowyň 10-njy dekabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, Azerbaycanyň aklawçylar bileleşigi adwokatyň ýuridik şahadatnamasyny soňa goýup, onuň wezipesinden mahrum edilmek üçin suwda ýüzlenipdir. Bagirow bu çäräniň syýasy maksatlydygyny aýdýar. Geçen ay Bagirow adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Azeri aktivisti Leyla Yunusun suud işine garamaktan mahrum edilipdi. Bagirowyň müşterileriniň arasynda Azerbayjanda adam hukuklaryny gorap çykyş edýän ençeme tanymal aktivistler we blogerler bar. Şol sanda Ilgar Mamedow, Arif Yunus we Abula Abilow daglar bar. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sehra. Saatlar kesmeden soň habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Hormatly dinleyijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişmi diýaly Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedew Rus rubliniň hümmetiniň ýitip ýetýändigiне garamazdan ruslara dowla düşmedligi we öz süýşürintgilerini Rus pul birliginde saklamagy çağırş etdi. Bu barada kärdeşim Gözeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Ortiýetiň premier ministri Dmitri Medvedew ortiýetlileri dowla düşmezligi we milli pulun pete gaçmagyna garamazdan öz pullaryny rublda saklamagy çağırdy. Тем не менее, я считаю, что нам всем нужно просто... Meniň pikirimçe biziň ählimiz sabar takatly bolmaly, bu döwri baştan geçirmeli we geljege seretmeli diýip Medvedew aýtdy. Вот, ну и смотреть в будущее. Medvedew 10 dekabrda telewizionyada görkezdilen ýyllyk çykyşynda Günbataryň ortaýada garşy girilen sanksiýalarynyň rublun pete gaçmagyna sebäp bolandygyny aýtdy. Şöyle rubl Amerikan dollary bilen gatnaşykda 40% pete gaçdy. Ýakyn hepdelerde onuň ýene-de peteljegi çak edilýär. Medvedew ortaýadyň öňkü duýduruşlaryny gaýtalap sanksiýalaryň Ýewropa ýurtlarynyň özleri üçin hem ziýanlydygyny aýtdy we olaryň netijede 40 milliard dollar ziýan çekendigini belledi. Medvedew ortaýadyň ekspertleriniň hataplaryna görä Ýewropa şu ýyl ýene 50 milliard dollar ýitki çeker diýdi. Ortaýadyň sanksiýalary jogaby özüne garşy sanksiýa giriden ýurtlaryň ady önümleriniň importyna gadagançylygy hem öz için alýar. Medvedew geçmişde rubldan el çeken köp ortaýatlyleriň uzak möhletli perspektivada köplenç puluny ýitirenligini aýtdy. Şeýle ol hökümetiň rublun pete çökmeginiň öwedini dolmak üçin pensiýalary we döwlet töleglerini indeksasiýa edip ýagdaýa görä hökümetini kadalaşdyrjakdygyny aýtdy. Ortaýadyň esasy girdeji çeşmesi bolan neftiň bahasynyň dünýä bazarynda petelmegi rublun çökmegini hasam tizleşdirýär. Medvedew ortaýadyň sanksiýalaryň netijesinde özüni alyp barşyny üýtgetmeginiň mümkinçiligini agzamady. Ortaýada garşy gerilen sanksiýalar onuň mart aýynda Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp almagy we Ukrainanyň gündogorunda ortaýatçy separatistlere berýän goldawy bilen bagly. Ukrainanyň gündogorunda aprel aýyndan beri dowam edýän konflikt zerarly 4300den gowrak adam wepat boldy. Medvedew Krymy ortaýadyň ykbaly diýip atlandyrdy we ýadro ýaragyna eýe bolan döwletleriň arasyndaky güýçli dartgynlykda Birleşen Ştatlary aýplady. Medvedew häzirki Amerikan administrasiýasy özüni adekwat bolmadyk we garaşylmadyk görnüşde alyp barýar diýdi. Нынешняя американская администрация ведет себя неадекватно и непредсказуемо. Medvedew Amerikanlar biziň ýurdumyza garşy sanksiýalary girdip ortaýada garşy dostlukly bolmadyk fronty döretmäge finansiýarlar diýdi. Kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 9-njy dekabrda ýagny dün Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda geçirilen energiýa serişdeleriniň ygtybarly we durnukly üssaşyr geçirilmegi atly maslahatda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow energiýa bahalarynyň emeli taýdan ýokarlandyrylyp pete gaçyrylyp durulmagyna ünsü çekdi we bu ýagdaýyň energiýany öndürji bilen sarp edijileriň özara gatnaşygyna ýarama täsir ýetirýändigini belledi. Bu maslahatda gürüň edilen meseleler we Türkmen prezidentiniň eden bu çykyşy barada kärdeşim Muhammed Tahir ýürite maglumat taýýarlady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 9-njy dekabrda Aşgabatda energiýa bagşlanyp geçirilen ýygnakda energiýanyň üýtgäp duran bahasyna ünsü çekip bu haridyň nyrhy bilen baglanşykly ýagdaýa anyklyk getirilmeniň zerurdygyny aýtdy. Biz häzirki döwürde uglewodara terişden nyrhyň hiç bir sebäpdi. Häýalişini üýtgäp hem durýanyny görýär.
narxlar näheli sebäpleri görä ütkeýän bolsa da şeýle ýagdaý bir terişlerin, iýürjilerin we sarp edicilerin gatnaşyklaryna oňoýsuz ýagdaý hem döredýär. Adalatsyz beýteşin ýüze hem çykmagyna da getirýär. Diýip berdi Muhammedow 9-njy dekabrda Aşgabatda energiýa bagşlanyp geçirilen halkara ýygnakda eden çykyşynda aýtdy. Onuň bu sözleri halkara bazarynda nebitiň bahasynyň öň ýokary galyp häzirem pese gaçan mahalyna gabat geldi. Nebitiň bir bareliniň häzirki bahasy $65 barabardyr. Ol mundan sähelçe wagt ozal $80 satylýardy. Girdejisi boýunça uly müçberde nebite bil baglayan Orsiýet bu ýagdaýda gün batary dahylykda aýplap, oňa Orsiýetiň ykdysadyetine garşy görülýän bir çäre hökmünde baha berýär. Nebit öndürji, ýurtlar we günbatar bu aýplamalary red edýärler. Şeýle de berdi Muhammedow öz çykyşynda hiç bir ýurduň adyny agdaman bu ýagdaýyň özlerini hem alada goýýanlygyny ma'lum etdi. Prezident aýratynam Türkmenistanyň öz gazyny eksport etmek boýunça alyp barýan işlerini de önse çekip Trans-Awgan Türkmen gazyny Irany we Hytaýa aktyrjak we aktyrýan turbalar hakda durup geçdi. Türkmen gazyny Ýewropa aktyrjak proýekt ýagny Trans-Hazar barada takyk gurrun etmese de şol proýektiň amala açmanyň öňündäki käbir päsgelçilikler bilen bagly gurrun edip ol aýratynam üstaşir ýurtlaryň roluna önse çekdi. Biz energiýa serişlerlerini iyi vermek meselesine siyasi ehim vermek yol hem belirmesi diýip hasap edýär. Şeýle usulyň ulanmagyny döwletden arasynda hem gatnaşyklarda üstaşir geçirmekde hilegärlige yol bermek diýip hem düşünýär. Diýip berdi Muhammedow eden çykyşynda aýtdy. Ma'lum bolşuna görä Türkmenistan 90-njy ýyllardan bäri Hazar deňiziniň asty bilen öz gazyny Ýewropa aktyrmak barada alad edip gelýär. Emma Hazara goňşy beýleki ýurtlar ýagny Orsiýet we Iran deňiziň statusynyň kesginsizdigini nygtap, Hazar üçin alýan eslendik proýektiň goňşylaryň razylygy bolmazdan amala aşyrylyp bilinmejegini belliýärler. Şeýle de berdi Muhammedowyň bu çykyşy Orsiýetiň esasy energiýa haridary bolan Ýewropa bilen arasynda dören dartgynlygyň izýanyna gabat geldi. Ukrainanyň içerki işlerine gatnaşmakda aýplanýan Orsiýet ýakynda Ýewropa gaz aktyrmagy planlaşdyrýan Günorta akym proýektiniň gurulşynyň togtadylýanlygyny ma'lum edipdi. Bu wakadan soňra Ýewropanyň türkmen gazyna bolan talabynyň hasam artjakdygy barada gürrüňler peýda boldy. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan ýörite maglumatyny dinlediňiz. Energiýanyň bahasy barada Türkmen prezidentiniň eden bu çykyşyna nähil düşünüp bolar? Kardeşim Muhammed Tahir bu soraw bilen hem gyzyklanyp Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa regiony boýunça analitigi Bruce Panier bilen söhbetdeş boldy. Bruce prezident Gurbanuly Berdi Muhammedowyň çykyşyny dinlediňiz. Siz bu çykyşa nähil garýarsyňyz? Well, of course, his words are working on different levels, but the bottom line is this is panic. Owa, Berdi Muhammedowyň çykyşynyň dowamynda her türlü derejedäki sözler ulanyldy. Emma oňa bir söz bilen kesitleme bermeli bolsa, bu panika, aljyraňlylyk. Berdi Muhammedow çykyşynyň bir ýerinde energiýa serişlerini ibermek meselesine siýasy ähim bermek ýol berilmesizdir. Şeýle de sarp edije energiýa çeşmelerini päsgelçiliksiz we erkin saýlap almak hukugyny öpçün etmek esasy wezife bolup durýar diýär. Ol bu pikirlerini Türkmen gazyny Ýewropa aktyrmagy mümkinçilik berjek Trans-Hazary gözüňde tutup aýdýandygyny çaklasa bolýar. Şeýle de çykyşynyň başga bir ýerinde ol energiýa serişleriniň ýarag hökmünde ulanylmaly däldigini hem aýdyp geçýär. Bilişimiz ýaly häzirki Orsiýet günbataryň energiýa serişleriniň bahalaryny ütgetmek bilen bu ýagdaýyň özüne garşy ulanylýanlygyny aýdyp gelýär. Berdi Muhammedow bu ýerde Moskwanyň tarapyny tutup çykyş edýän ýany bolup görünýär. Siz biri-birinden tapawutly bu iki garaşa nähili baha berersiňiz? Yeah, well, I think you have it absolutely right, and that's why I said this works on different levels. Now, his comment. Owa, siz dogry aýdýaňyz. Men ýa-da bu çykyşda her türlü derejedäki sözler ulanyldy diýip belläp etipdim. Ol çykyşynda energiýa öndüriji bilen sarp edijiniň arasyna üçünji tarapyň goşulmaly däldigine aýdanda Transkaspiyny göz öňünde tutandygy köremälim. Ol muny aýtmak bilen bu proýektiň amala aşmagyny isleýändigini ma'lum etdi. Ol ýanky belligi bilen bu proýekde aýak diýrap gelýän Russiýanyň we Iranyň bu proýektiň durmusy geçirilişi bilen işiniň bolmaly däldigini aýtjak boldy. Of us and Azerbaijan reaching a deal on this and sending our gas to Europe. Bruce ol energiýa meselesinde ýapyk gapylaryň aňyrsynda alalaşyklaryň bolmaly däldigini aýtmak bilen nämäni gözüňde tutdy? You know, Turkmenistan is an energy producer, so this is going to be a very hard time for them. Now, no one likes to pay
Türkmenistan energiýa öndürüji bir ýurt. Bu Aşgabat üçin agyr günleri aňlaýan bolmagy hem mümkin. Hiç kimin energiýa teristleri üçin artykmaç baha töläti gelmeýär. Gazyň, nebitiň bahalary galyp başlandy. Adamlar energiýa çeşmeleriniň başga ýollaryny gözläp başlaýarlar. Sauda Arabistany we OPEC nebit önümçiligini häzirki derejede saklajakdygyny ma'lum edenden soň dünýäde nebitiň bahasy petegaşdy. Bilşimiz ýaly gazyň bahasy hem bir näçe aýdan soň nebitiň bahasynyň izi bilen ütgeýär. Türkmenistan hem gaz öndürüji bolan soňky bir näçe aýyň içinde özüniň girdijileriniň kemelmeginden howatyrlanýar. Prezident Putin Amerika bilen Sauda Arabistany dil birikdirip nebitiň bahasyny aşak düşürip Rus ykdysadyýatyna ziýan ýetirjek bolýandyrlar diýip pikir edýän bolmaly. Meniň şahsy garaýşyma görä bu bir ýalňyş saklama. Sauda Arabistany Sultan OPEC hem diňe öz wagtlerini gözüňde tutup hereket edýärler. Olaryň häzirki pursat etaty bäsdesleri Shell Gaz we Shell Oil. Bular üçin energiýa resurslarynyň bahasy belli bir derejede bolsa bähwitli. And what they want, shale gas and shale oil is only profitable if the price of oil remains at a certain level. Kardeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele boýunça öz pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýadyň. Şeýle-de hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň energiýa siýasaty Ümdük Nire ady bilen 6-njy dekabrda çap eden ýürüýte söhbetdeşligimizi dinläp, öz garaýşlaryňyzy galdyrmasyňyz sizde azathabar.com web sahypamda araşat. Web sahypamda Türkmenistanyň garawum.info arkaly hem girip bilersiňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Paýtaxt Aşgabatyň bazarlarynda ýaşaýjylary 2 ýyl aradan soň ilkinji ýedek elin et satylyp başlandy. Şol bir wagtyň özünde resmiýetiň gözegçiliginde 12 manatdan satylýan bu etten her adamyň bir ýedekde 5 kilogram et satyn alyp bilýänligi habar berilýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Uranyň berjek giňişräk maglumatyny dinleýäliň. Aşgabatyň bazarlaryna bir näçe aýdan soň ýene-de elinet peýda boldy. Paýtagtyň Parahat mikroraýonunaky paýtagt, Gülistan Sowda merkezi ýa-da Ors bazarynaky we Teke bazarynaky et satýan dükanlarda adat bolmadyk nowatlar döredi. Her bir etçiniň sowda nokatyny ağzyndan 10-15 adam nowaty durup elinet satyn alýarlar. Elinetiň 1 kilogramyň bahasy 12 manat we kär bazarlarda ol adam maşyna 5 kilogramdan satylýan bolsa, beýleki bazarlarda islam ölçüminde satyn alyp bolýar diýip satyjylar aýdýarlar. Mysal üçin Parahat mikroraýonunaky paýtagt Sowda merkezinde adam maşyna diňe 5 kilogramdan et berilýär. Ors bazaryna bolsa näçe arasyny gelse alybermeli diýip aýtdylar. Et aljak bolsaň, onuň ölçüminiň bir ýerde çäklendirilip, beýleki ýerde çäklendirme ýoklugynyň sebäplerini anyklap bolmady. Bazarlarda satylyp başlanan elin etiň çäklendirilen ýa-da çäklendirilmedik möçürde satylýanyny garamazdan onuň ören çalt gutorýandygyny aljylaryň käýerleri gurrunýarlar. Öňüňem düýnem et gün ortana çelini gutordy. Diňe ýerden satyn alyp bolýar diýip Parahat mikroraýonunyň ýaşaýjysy bäwul aýdýar. Bu elin etiň sowdasyna ýürüýte gözegçilik edýän adamlar bar. Polisiýanyň formasyndaky gözegçiden başga 3-4 sany gözegçiniň kimlerden anyklamak başartmady. Gözegçilerin käýerler etçileriň sowdasyna gözegçilik edýän bolsalar, käýerler nowatdaky tertip düzgün etdirýärler. Dogrymy? Sağ ol. Näçe kilo diýdiň? Hadi ver. Gepin gerçişine göre ýaşlatyk geçti 2 ýyldan bäri paýtagtyň bazaryna elin et tapdyrmaýardy. 2012-nji ýylyň iýul aýyna alyk önümleriniň bahalarynyň galmagy bilen etiň bahasy hem ýokary galypdy. Şondan soň häkimetler bazarlarda satylýan eti belli bir bakadan satmagy talap edip, şol noktadan satmadyk etçileri bazarlardan kowdular. Netijede bazarlarda etçiler hem elin et hem azally. Ýeri gelen aýsa paýtagtyň bazarlaryna öňkem häzirki ýaly aram elin et satylýardy. Bu et hususiýetçileriňki däl döwlete degişli mallaşylyk hojalyklaryň bazara çykarýan eti. Laýtada bayramçylyklara gawatlanyp hökümet tarapyndan bazarlara elin et çykarylýar. Mysal üçin şu ýylyň maý aýynaky konstitusiýa güni bayramçylyga gawatlanyp hem elin eti satylypdy.
Hut şu sebäpden hem häzir paýtagtyň bazarlaryna elin etin satylyp başlanandygyny ors bazarda işleýän etçi söwdegärleriň biri aýdýar. Onuň aýtmagyna görä häzirki elin et söwdasy aýyň ahyna çyn dowam eder. Bir taraplyk we täze bayram üçin şu wagt elin et satylýar. Bu barada ýokardan buyruk gelipdir diýip etçi söwdegär aýdýar. Elin etin gyçylygyna garamazdan paýtagtyň et önümleri satýan dükanlary harysa duranok. Soňky 1 ýylyň içinde bazarlaryň et dükanlaryna satylýan etin agramy bölegi Hindistandan getirilen bloşun diýilip atlandyrylan gäwmiş eti ýa-da Ukrainadan getirilen doň et. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Şu hepdeniň başyna resmi medeniýetde berilen maglumatda Prezident Berdimuhammedowyň tädil we bitarap bayramçylygynyň öňýände ýurdun bazarlaryny derur bolan ähli haritler bilen üpçün etmek barada deýişli resmiýlere tawşyryk berenligi bellenildi. Şol bir wagtyň özünde Lewap welaýatyndan gelip boşan maglumatlarda bazarlarda azyk bolçylygynyň üpçün edilendigi, emma bazarda haritlaryň narhynyň bolsa epetli ýokarlanandy habar berilýär. Lewapda habarçymyz Osman Halifoň maglumaty. Karakol. Dekabr ayının ilkinci günlerinden başlap Lewap welaýatynyň bazardyr dükanlarında azyk we senagat haritlarynyň käbir görnüşleriniň bahalarynyň gymmatlap barýandygyny görmek bolýar. Ol ilki bilen et we et önümleriniň bahalarynda göze ýýilýär. Hususy et dükanlarında täze soýlan sygyr etiniň 1 kilogramy öňküsinden 1-2 manat gymmatlapdyr. Döwlet tarapyndan daşardan getirilýän doňdurulan etin bahasy da şeýle. Ol öň 12 manatdan satylan bolsa, şu günler 14 manat. Türkmenawadyň ýaşaýjysy, öý hojalykçy Zenan Jemile ýyl içinde 6-njy magazin diýilýän döwlet azyk haritlary dükanyna değişli et dükanjygyndan şu gün doňdurulan etin 1 kilogramy 14 manada satyn alandygyny aýtdy. Mundan bir näçe gün öňkem onu 12 manatdan satan ekenler. Jemile çağalara täze sowgatlyklaryny taýýarlamak üçin gerek bolýan şokoladlaryň, süýjüdür kökeleriň bahalarynyň da 50 teňeden 1 manat ekenli gymmatlandygyny aýtdy. Hoz, erik kişdesi, kişmiş, pisse ýaly, guru miweleriň bahalary da gymmatlapdyr. Alma, nar, apelsin, mandarin ýaly miweler Türkmenistana esasan daşardan getirilýär. Täze ýyl bayramçylygyna golay, husus telekeçiler ol önümleriň bahalaryny da galdyrýarlar. Eýem olaryň bahalarynyň 40-50 teňe gymmatlandygyny görmek bolýar. Jemile geçen ýyl bayramyň öňýanynda käbir haritlaryň aýratynda etin bahasyny bir durkunda saklamak babatda döwlet tarapyndan käbir finansiýaklaryň edilendigini ýatlaýar. Şonda hususy et dükanlarynyň ählisinde etin kilogramynyň 11 manatdygyny görkezýän ýazylar asylyp goýulan ekeni. Ýöne et şol bahadan däldi 16-17 manatdan satylypdyr. Şu günler dükanlarda täze soýlan etin bahasy 14 manat diýilip görkezýär. Diýmek döwlet tarapyndan bahany 3 manat galdyrmaga ruhsat edilen bolmaly. Ýöne barbyr geçen ýylky ýagdaý gaýtalanýar. Eti 14 manatdan satýan ýok. Ol 19-20 manatdan satylýar. Döwlet derejesinde geçirilýän soňky resmi ýygnaklarda täze ýylyň öňýanynda ýurdun bazarlaryndaky bahalaryň durnuklygyny saklamak barada degişli ýol başçylara tawşyryklar berilýär. Ýöne Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan husus telekeçiler bazar nurklaryny görkezme tawşyryk bilen kadalaşdyryp bolmajakdygyny aýdýarlar. Munyň üçin ilki bilen harit bolçylygy döredilmeli. Onu döretmek üçin hem harit öndürjileri zerur şertler bilen üpçün etmeli. Yurtda, ol ýa-da beýlekekiniň monokulturasy aradan aýrylmaly diýip yerli telekeçiler aýdýarlar. Habarçymyz Osman Halifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, täze ýyl bayramçylygynyň öňýände bazarlarda haritlaryň bahasynyň ýokary göterilmegine siz nähili araýarsyňyz? Bu ýagdaý siziň ýaşaýan sebitiňizdäki bazarlarda nähili? Bu baradaky garaýşlaryňyzda, maglumatlaryňyzda biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçmeýäli. Biziň medeniýet e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa SMS ýadyň.
Bu mesele barada pikir araşlaryny bilmek üçin şu gün ir bilen Facebook we WhatsApp sahypamyzyň okuyjylaryna hem ýüzlendik. Häzir okuyjylarymyzyň bu mesele barada gallaran käbir garaýşlaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta Babacan adlı okuyucumuz bazarlarda haritlaryň nyrhyny götermediniň hem kişiniň şol harity almağa ýagdaýy barmy diýip ilk halkyň hal ýagdaýyna serediň diýip öz tesbirini belläpdir. Al milatly okuyucumuz bolsa onsuzam Türkmenistanda etiň bahasy gymmat, haritlaryň bahasyny mundan aşa näçe gymmatlyça galar. Ýagdaýy ýoklar näme derler diýip öz araýşyny sonra bilen jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire çek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Facebook we WhatsApp sahypalarymyzda goşulmagy çağırýas. Bu lomlarda bizi gözlek bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. 10 dekabr Adam hukuklarynyň halkara günüdür. Bu sene Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň teklibi boýunça 1950-nji ýyldan bäri 10 dekabrda, ýagny Adam hukuklary boýunça ähli umumy deklarasiýanyň kabul edilen ýyl dönüminde bellenip gelinýär. Türkmenistanda adam hukuklaryny iň gödök depeleýän ýagdaýlaryň biri raýatlaryň üç arkasyny barlamak düzgün bolup durýar. Kanun taýdan düzgünleşdirilmedik hem bolsa, emma iş ýüzünde eýem 20 ýyla goly wagt bäri berjaý edilen bu düzgün barada Türkmenistanly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmammedow bilen söhbetdeş olduk. Söhbetdeşligi kärdeşim gözel geçirdi. Nurwerdi, Türkmenistanda adamlaryň üç arkasyny barlamak tejribesi şu gün kunam dowam edýärmi we nerelerde gözeýilýär şu ýagdaý? Güzel, şeýle tejribe şu adam dowam edýär. Bu tejribe Niýazow döwründe biz karaşdyrlyga çykanmazdan soň başlandy. Şu ýagdaý nerelerde gözeýilýär, haýsy ýerlerde gözeýilýär? Şeýle sanawy getirmezden diňe hemme ýerde de bar diýeniň ýeňilrek düşýär. Sebäbi adam eýem çağılar bagyna gatnamaga başlandan şoň alaky sanawy bilen barmaly. Şol sanawy mekteplerde de bar, işe girilende de bar. Daşarýurda gitjek bolanda da bar. Ya bir sport ýarışlaryna gatnaşjak bolanda da. Hemme ýerde bar. Bu düzgün kanuny däl. Hiç bir ýerde şu düzgün kanuny girilmedik. Kanuny girder ýaly zadam däl. Bu bir maskaraçylyk. Zähmet takynnaky Türkmenistanyň kanunyny şonuň ýaly düzgün hem talabam ýok. İş ýüzünde nähili amal aşyrylýar şeýle barlyklar? Ol köp many zat hökmünde adamlardan talap edilýär. Anketa var. Adi, atasynyň adi, onuň otçysy, soňyň başlanýar. Ejesi, kakasy, ejesiniň tarapy, kakasynyň tarapy, onuň üç arka aryk dowam edýär. Onuň gol çekilýär, egerde mektep okuwçysy bolsa, şoň aşagyny mektep direktorynyň golu gerek genede. Piçady bilen, möhürü bilen. Soňundan barlamaklygy bolýar. Türkmenistanda raýatlaryň üç arkasyny barlamak düzgüni raýatlaryň durmuşyna nähili täsir getirýär? Ören elbet täsir edýär. Üç arka wagtda anketa işe giriljek, ýa-da gidiljek ýeriň administrasiýasyna tapşyrylandan soň, şol üç arka anketasyny ýurdun alyp barýan siýasatyna gawat gelmeýän zat bolsa, ýa-da işe aljak çinovnigiň öz islegine gawat gelmese de, şol adam işe de alınmaýar, ýa bir başga bir ýerek iý berilmeýär. Haýtym bolsa, belki bir zatlardan hem çeklendirilýär. Adamlar käbir ýagdaýlarda özleriniň ene atasynyň adyny görkezmekden çekinýärler. Ýa-da başga bir şyşyrmyklary gitmeli bolýarlar. Bu da adamda bir gowlukdan başga hemme häsiýetleri döredip biljek zat. Elbetde şunuň zatdan biziň döwletimiz el çekmeli. Adamlardan şunuň aldatlary eden üçin ötünç soramaly. Kärdeşim Gözel'in Aşgabatly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmammedow bilen geçiren söhbetdeşini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda adam hukuklarynyň gödök depelenýän ýagdaýlaryna nirelerde, haýsy ýagdaýlarda duş elýärsiňiz? Bu barada bize gurrun beriň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň.
Şunun bilen habarlar güneligi programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.